Gowy keyp näme? Kliplerden hatta beteşikler giymeyen olayım. Bir günne Hindistan'dan getirdiyenmişim diye. Men yan maşinin ama Amerikan kıydapçasın ama bir günne getirdiyenmişim. Bir edem aytmasana oňuşmaya ýetişýär. Aýtmasam näme? Aytmasam, ayttırmaly bolýar. Urşasyňyz gelýän. Men uruşmayan, diňe uryan, men barada eşitmeniň öýdýändim. Görşüne. Meni görani? Küydük boy, emmesini de pabede ama. Hätme? Yönetine kinoda. Durmuşlar, görani? Durmuşda yok. Sen ejire sataşmada gel maňa sataşdana. Sana me? Görşüne. Doğanım. Boyko, men koyko. Duraw mehriban adam. Sen men ağam. Yadyňa düşýän biz seni bir wagtlar ýitiripdik. 30 ýyl öň. Wakman çalış. Akıllıca var. Boşuna kalkanlar oluyor. Boyko, Ha koyko. TikTok'da rap'te kim Karol? Saýtdaly Karol. Yok men Karol, men. Goşrak golawadyr ejem gelip ikimize murya daňyp. Boşuna çalar. Abi akıllı kolayın da. Yürek. 8 martda sana soğuk dalacak. Geçen yıl gittim 7. Mart'ta, 10. Mart'ta yedim. Çağıran bir yerine akıp çalıp gelirdim bir yerine akıp. Al bir yerine haydama da faydalı. Oğlum tuğuleme kellen guğrandın lokana oğlum. Nädeýin kaka rahip bolup dowulsam sen günäkar bolýaň. Bol ya oğlum yör Allah kaçan geleceğimiz belli değil oğlum. Ey! Ejem gowmy? Gül yalam. Döwran. Ejema hat goýup git doganym tapaňda şunu oku diýip. Şunu okap beräýdi. Sakla şunu. Rahul Khan bilen Bursly Trayurny dogon. Näme? Dogunum. Boyka bilen Koykan radnoy gyjygysy Ayka. Men mi? Howa? Doğanım. Dur. Ne täden galyň töletjek bolýam, duruşdaýdy. Rahul Khan'naň ogly Döwran aktyor Kaka. Oğlum. Kaynata. Yaşın. Bursly Aykan ogly. Ece, Den maňa durmuşa çykmadyk diýdiňa. Şu madem gişler toydum doğan. Haydi anam ýokla gel taýyn ogul gel. Pampırza kaşa rasgot ýok. Waq oguljum gel ani hemmemiz garyn naşa. Indi men size sirni aýdaýyn. Nirden getirýän näme diýä? Ine mehriban adamlar, mahmal ganat. Husus kärhanasy. Yük taşama hyzmatyny diýä. Islenlik yurtda, Parijda bolsun, Amerikada, Hindistanda, islenlik yurtda yükümüz ba bolsa, mahmal ganat size bir günüň dowamyny da getirip berýär. Isleseňiz 3 günüň dowamyny isleseňiz hem öz isleňize görä, ýükümüzi taşamak hyzmaty mahmal ganatda badyr. Mehriban adamlar.